Mari vilayetinde öz canını kast ediyen adamların sany birden köpelipdir. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan bir näçe yerli çeşmenin şol sanda moğolluların we ýaşaýjylaryň söýlerine görä şäherlerde we owalarda pata geçirilende merhumlaryň köpüsi öz janynyň geçen adamlar. Hopsuzluk aradalary sebäpli anonimlik şertinde gurrundaş bolan marly çeşmeler bir geňeşlikde 5-6 sany pata bar bolsa, şonuň 4-üsi öz janyna kast eden adamlaryňky diýip aýdarlar. Patalar göz görünetin köpöldi, muňa moğollular ýygyna gara düşdi diýip düşündirýärler diýip marly owa ýaşaýjysy 4 fevralda gurrun berdi. Adamlaryň öz janyny kast etmeginiň sebäpleri dürli, emma janynyň geçip ýogalan adamlaryň ýakynlarynyň hem tanyşlarynyň beren gurrunlarinden merhumlaryň agyr maddi kynçylyklary baştan geçirenligi belli boldy. Pul ýetmezçiligi bergisi köpöldi ýa-da ummasyz pulny aldy ýolu bilen elinden aldyrdy diýilip düşündirilýär. Meniň garyndaşym döwlet edarasyny işleýärdi. Alýan aýlygy hojalyk eklemäni ýetmän soň ýyldan karl we prosente pul aldy. Ol taşary ýurda işlemäge gitmek üçin bir aýal maskalasyna 70 000 manat pul berdi. Ol aýal 2 ýyllyk Germaniýa döwletine işlemäge uğradýarlyp ananyrdy. Azyň aňy bolmaz diýilýär, ananlyk we gidip işlese hojalygymyza gowy bolar diýen umytda boldyk. Emma ağırlandyk. Beren pullarymyzy ýygyna alyp bilmedik. Diýip marly ýaşaýjy öz ýakynlarynyň baştan geçiren ýagdaýlary barada gurrun berdi. Bu ýaşaýjynyň söýlerine görä onuň garyndaşy öz bergisini üzmek üçin çykalga gözläpdir, emma çykkansyz ýagdaýa düşenligine göz getirip öz janynyň geçipdir. Azatlyk radiosu anonimlik şertinde gurrundaş bolan çeşmeleriniň we öz janyny kast eden adamlaryň atlaryny we maşgala ýagdaýyna degişli jikmejik maglumatlary hopsuzluk aladalary sebäpli agzamakdan saklanýar. Başga bir maşgalanyň agzatynyň gurrun bermegine görä onuň garyndaşy işsizlikden kösenipdir we bu ýagdaý onuň öz janyny kast etmegine getiripdir. Ol hiç ýerde işläni okdy, şunça jan edip iş gördüdi, iş tapdyrmady. Her güni gelini bilen uruşup höwüşerdiler. Soň ödüni spirtli içkä berdi, tapan puluny içkä sarf ederdi. Onuň gelini çağalaryny eklemekçi bolup ten satmaga başlady. Ol muny bilip udaga gitmedi. Ilki uksus içdi, emma ondan ölmedi. Lukmanlar halas etdi. Soň ödüni ýatakda asyp öldürdi. Diýip marly ýaşaýjy gurrun berdi. Azatlyň çeşmeleriniň söýlerine görä öz janyny kast eden adamlaryň köpüsi maddi taýdan kynçylyk çekipdir we agyr durmuş şertlerinde ýaşapdyr. Köp adamyň kakasy ýa-da ejesi türmede şol hojalyklaryň eklenji kyn bolup iň soňunda şu durmuşdan doýdum ýadadym çekip çydajak boldum çydar ýaly bolmady diýip öz janyny kast edýänler azal. Diýip ýene bir çeşme aýdar. Türkmenistan halkara hasawatlarynda türme wasalan raýatlarynyň sany boýunça öňde barýan we türmedäki aýylgan şertleri bilen tapawutlanýan ýurtlaryň arasynda görkezilýär. Türkmenistanyň hökümeti ýurtdaky sosial ykdysady problemalary we halk köpçüliginiň agyr durmuş şertlerinde ýaşaýanlygyny resmi taýdan boyun almaýar. Döwlet mediasy problemaly meseleler barada habar bermeýär. Pajygaly ýagdaýlary ilatyň ölüm derejesine şol sanda raýatlaryň öz janyny kast etmegi bilen bagly ýagdaýlary görkezýän resmi statistika ýurtda çap edilmeýär. Azatlyň habarçylary soňky ýyllarda özüni keleklen we janyny kast etmäge synançan onlar çadan barada habar berdi. Olaryň arasynda berge batan zähmet migrasiýasyndan ýurduna gaýdyp baran we ýurdun daşyna goý berilmedik uly ýaşly adamlar şeýle-de mektep okuwçylary bardy. Geçen ýylyň iýulynda Türkmenabad şäheriniň kanun goýrejy daralaryndaky çeşmeler bir aýyň dowamında Libap vilayetinde yerli ýaşaýjylaryň öz janyny kast etmegi bilen bagly 16 wakanyň hasaba alynanlygyny habar berdi. Merkezi Aziýa ýurtlary boýunça 2019-njy ýylda çap bolan statistiki maglumatda Türkmenistanda ýylda her 100 000 raýatdan özüne kelekleýänleriň sany 15,8 diýilip görkezilipdi we bu sanyň her 100 000 adama düşýän 11,4 adam diýilip hasaplanýan dünýädäki ortaça görkezijiden ýokarydygy aýdylypdy. Bu sanlar Merkezi Aziýada 30 ýylyň dowamında adamlaryň öz janyny kast etmegi boýunça şol ýylyň 3-nji iýulynda Duşanbede okalan jemgyýetçilik leksiýasynda öňe sürilipdi. Balkan vilayatynyň Balkanawat şäherindäki inçe keseller hassahanasyna medisina serişdeleri ýiti ýetmezçilik edýär. Bu ýetmezçilik näsaglaryň wagtyndan ir ölmegine getirýär diýip Lukmançylyk edarasynyň bir näçe işgäri aýdýar. Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan saglyk işgärleri hassahanada näsaglar üçin zerur bolan iň esasy dermanlaryň hem tapdyrmaýandygyny belleýärler.
Zerur dermanlaryň aglawaty indi 3 aya golay wagt bäri hassahana gelmeýär. Dermanlaryň yetmezçiligi sebäpli soňky bir aýyň dowamında iňçe keseli bolan hassalaryň ölümi hem geçen aýlar bilen deňişdirilende köpeldi. Dip saglyk işgäri anonimlik şertinde gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä iňçe keselli näsaglaryň saglyk bejergisi üçin zerur bolan dermanlaryň aglawasy dogly döwlet gözegçiligi astynda saklanýar. Olaryň hususy dermanhanalarda satylmagyna ruhsat berilmeýär. Şol sebäpli dermanlar vilayetdäki hususy dermanhanalarda hem tapdyrmaýar diýip saglyk işgäri bellidi. Saglyk işgärleri näsaglaryň öýken keselini doňdurup kadada saklamaga kömek edýän dermanlaryň üpçün edilmegi barada yerli saglyk resmilerine edýän çağırışlarynyň hatda şikaýetleriniň netije bermeýändigini aýdýarlar. Mümkinçiligi bolan käbir näsaglar paýtagt Taşkabada gidip şol ýerde bejer galýar. Ýöne näsaglaryň ählisinde beýle mümkinçilik ýok. Dip saglyk işgärleriniň ýene biri anonimlik şersinde gurrun berdi. Vilayet merkezindäki iňçe keselli näsaglary bejerýän hassahanada bir wagtyň özünde 500 sany näsaga ýatymlaýyn bejergi bermek mümkinçiligi bar. 3 bölümden ibaret hassahanada näsaglar agyr ýokonçly, orta derejeli we täze kabul edilen hassalar toporlaryna bölünýär. Hassahanada 80'e golay Lukman şepagat uýasy we arasaçylyk işgäri zähmet çekýär. Bu işgärler hem indi bir ýyldan bäri arasaçylyk we ýokonç keseliň ýaýramazlygy üçin zerur bolan xlor we antiseptik serişdeleriň ýetmezçiliginden ejir çekýärler diýip hassahananyň ýene bir saglyk işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Mundan başga da saglyk işgärleri hassahanany tagta witin basandygyny, bularyň näsaglaryň endamyny elme deşik edip ganyny içýändigini aýdýarlar. Hassahananyň kozalyk işleri boýunça orunwasarynyň vilayetin sanitariya idarasyna tagtabite garşy ağı sorap edýän ardalaryny kanagatlandyrmaýarlar. Biz bu tagtabiti öýlerimize çenli ýokaşdyrdyk. Dip saglyk işgäri bellidi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada agzalýan hassahanadan vilayetin saglyk goraýyş bölümünden tesvir almaga synanşdy. Ýöne redaksiyamyzyň 3 fevralda eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Şeýle-de Balkan vilayetiniň arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy görüşmek gullugy bilen telefon arkaly habarlaşmak synanşyklarymyz hem oňy netije bermedi. Türkmenistanda täze lukmançylyk idaralarynyň işe girdilýändigini, raýatlaryň saglygyny halkara ölçeglere laýyklykda bejermek üçin ähli şertlerin döredilýändigini aýdýan Türkmen hökümeti ýurduň saglygy goraýyş ulgamynda uly üstünlikleriň gazanlandygyny ýygy-ýygydan tekrarlaýar. Muňa garamazdan ýurduň saglyk idaralarynyň köpüsinde zerur medisina enjamlarynyň, lukmançylyk serişdeleriniň we dermanlaryň ýetmezçiligi ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Bular barada azatlyň habarçylary ýygyderli maglumat berýärler. Türkmenawat şäherinde yerleşen Lebap vilayetynyň Köpürli hassahanasynda we ýokonç keseller hassahanasynda kislorod balonlarynyň ýetmezçilik edýändigi, köp näsagyň olary öz hasabyna satyn almaly bolýandygy barada habarçymyz 24 ýanwarda maglumat berdi. Geçen ýylyň noýabrynda bolsa Aşgabatda ýakyn wagtda ulanylmaga berilen täze halkara fiziologiýa ilmi kliniki merkezinde iň esasy we ýönekey derman we medisina serişdeleriniň hem tapdyrmaýan barada maglumat gelip gowuşdy. Lebap vilayetynyň Sewit paýtagtyna geçen paýta möhümine ýatyrylan bir näçe awtobus ugurlary henüz açylmaýar. Transport kynçylyklaryny günnelik başdan geçirýän yerli ýaşaýjylar Sowetler döwründe öndürilen köni köpçülik transport serişleriniň hususy taraplary tarapyndan guramalaşdyrylýan seýrek gatnawlaryna garaşly galýar. Men tas her günden ýaly şäheriň dürli künjeklerini gatnamaly bolýaryn. Her gezekde yol kireyi 1 manat dolan, köni, esir döwründe öndürilen awtobuslaryň ýa-da hususy taksilaryň hyzmatlaryndan peýdalanmaly bolýaryn. Dekabrda paýta möhümi tamamlanandan soň awtobuslar şähere dolanar diýip umyd edipdim. Emma şol awtobuslar häzirem ýok. Diýip Türkmenawatly ýaşaýjy aýdýar. Adatyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan yerli ýaşaýjylaryň ençemeti bir meňdeş aladalary dillendirip olaryň köpüsi awtobus gatnawlarynyň köpeldirmegi boýunça bildiren umyt arzuwlarynyň puýuja çykanyny aýdýarlar. Ýa-da Türkmenawat şäherine güýdaýlaryny batdyran paýta ýygyny möhüminiň fonuny käbir awtobus ugurlary ýapylyp yerli ýaşaýjylar şonu döwlet awtobuslarynyň paýta meýdanlaryna ýygymçy daşamagy çekilýänliklerini aýtdylar. Türkmenistanyň döwlet ýa-da hökümet awtobuslary diýileni vilayet awtowlog önümçilik birleşikleri
birleşiklerinin hasabyna durup transport idaralary tarapyndan belenen ugurlarda hereket edýän awtobuslar gödeňinde tutulýar. Bu ugurlarda hereket edýän hususy awtobuslar bolsa köplenç sowietlerde urunöndirilen köne awtobuslar hökmüne tanalýar. Awtobuslaryň ýol kiräleriniň tölegleriniň arasyny hem iki esse tapawut bar. Hususy we köne awtobuslaryň ýol kiräleri 1 manat. Hökümet awtobuslary hökmüne tanalýan täze köpçülik transport serişdeleriniň ýol kiräleri bolsa 50 teňe. Azatlyk radiosynyň Liwapolatynyň transport idarasyna çeşmesi hökümet awtobuslarynyň yetmeçiligini, awtobuslaryň sanynyň az bolmagy, olara zerur bolan ähtiýaç şaýlarynyň üpçünçiliginiň besedilmegi hem de sürücü yetmeçiligi bilen düşündirýär. Döwlet büdjetinden bu puwdagy maliýe serişdeleri bölünip berilýär. Ýöne bide hiç saat gelip bolşmaýar. İşe kabul edilen sürücüler awtobuslaryň ähtiýaç şaýlaryny öz harajatlarynyň hasabyna satyn almagy mejbur edilýärler. Şonuň üçin olar işte uzak wagtlap saklanyp bilmeýärler. Deyip transport puwdagyna çeşme edýär. Güneger sebäpde Lewap awtolog öňümçilik birleşiginiň awtobuslary ýolagçylary hyzmat edýär. Türkmen medeniýetyne görä bu birleşik 2024-nji ýylyň dowamyna 22 milyon 354 min ýolagça hyzmat edip 23 milyon 244 min manatlyk iş ýerine ýetiripdir. Ýöne yerli ýaşaýjylaryň günnelik ýüzbeýdi bolýan transport kynçylyklary Türkmen medeniýetynyň berýän sanlaryny soraga aslanalýar. Awtobuslaryň sany gaty az, olaryň gatnaýan aralyklary hem uzak. Şäher ýaşaýjylary olaryň bardygyny hem duýmaýarlar. Köçelerde göze ilýän awtobuslaryň sany iň köp bolanda 2 awtobusdan aňry geçmeýän ýaly bolup görünýär. Her bir awtobusa 70den gowrak ýolagçy minýär. Netijede ýolagçylar elmedama bir-birine gysylyp durmaly bolýarlar. Deyip Türkmenabatda ýaşaýjylar aýdýar. Döwlet mediýasy geçen ýylyň bahar aýlaryna bu vilayaty 200 çemesi täze ýolagçy awtobusynyň berilendigini habar berdi. Muňa Ramazan Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen guruldaş bolýan yerli ýaşaýjylar bu vilayatyň Sewit merkezine awtobus ugurlarynyň az bolanyny aýdýarlar. Türkmenabat şäheriniň köp sanly awtobus ugurlaryny şol sanly 1, 2, 5, 7, 7A, 8, 9 we 10 belgili ugurlarda hökümet awtobuslary kadalyk atnamaýar. Türkmenistan awtobus ugurlarynyň açylmagynyň üýtgedilmeginiň hemde ýapylmagynyň tertibi prezidentiň karary bilen tasdiklanýar. 2024-nji ýylyň dowamyna Liwapolaty bilen bir hatarda Mary Ahal Balkany we Daşowut welaýatlarynyň her biriniň öňümçilik birleşiklerine 200 çemesi awtobus paýlanyp berildi. Şol bir wagtda Hytaýdan ýene 700 çemesi Yutong kysymly ýolagçy awtobusyny satyn almak meýleşdirilýär. Türkmenistanyň transport puwdagyny Hytaýda, Iranda, Günorta Koreýada we Ýaponiýada öndürilen ýolagçy awtobuslary agdyklyk edýär. Türkmenabatda ýaşaýjylar şäherde köpçülik transport serişdeleriniň yetmeçiliginiň fonuny Sowetler döwründe öndürilen gaz 51 kysymly awtobuslarda 1 manat ýol kirä bilen ýol aşmaga çalışýan mahaly resmi medeniýet transport puwdagyny gazandan ösüşleri mahabatlandyrýar. Şeride Türkmen medeniýetynyň sanlary dogry bolsa, bir ýylyň dowamyna her bir Lewaply ýaşaýjy azynyň 16 gezek awtobusy minipdir. Bu sanlar ulusynyň kiçikine ulaglusynyň her bir Lewaply ýaşaýjyny öz içine alýar. Türkmen medeniýetyny bu puwdakdaky döwlet harajatlary boýunça sanlar agzalmaýar. Lewapolatynyň ýaşaýjylary ýitileşýän transport kynçylyklarynyň şikaýet edýär. Üstesine Sewit merkeziniň möhüm köçeläriniň birini vilayet häkimligi we prokuratura edarasy ýaly möhüm döwlet edaralarynyň ýerleşýän beýtarap Türkmenistan köçetiniň ugruny ulaw gatnawlary ýygy-ýygydan çäklendirilýär. Yerli häkimetler bu ýagdaýyň mümkin bolan sebäpleri boýunça ilaty düşündiriş bermegi zerur hasaplamaýar. Beýtarap Türkmenistan köçetiniň ugrunda ençime ýyllaryň dowamynda köpçülik awtobuslarynyň we marşrutkalaryň gatnawy resmi taýdan gadagan edilýär. Deyip yerli ýaşaýjylar aýdýar. Şol bir wagtda maýyplar, pensionerler, okuwçylar we talipler köpçülik transport serişdeleriniň hyzmatlarynyň peýdalanmak boýunça öýerlerine hödürlenýän ýeňilliklerden peýdalanyp bilmeýänliklerini aýdýarlar. Azatlyk radiosu Liwapolatynyň köpçülik transport ulgamynyň töweregine bar bolan meseleler boýunça ýylyna habar berip gelýär. Bu problemler boýunça yerli häkimetlerden hemde transport resmiýetlerinden tesbir almak başatmaýar. Türkmenistan awtolog öňümçilik birleşikleri Türkmen Awtologlar Agentliginiň garamagyny bolup bu gullugy Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanynaky we aragatnaşyk agentligi gödegçilik edýär. Türkmenistanda gyş faslynyň dowam edýänligine garamazdan bagy ekişlik dawaralary geçirilýär. Mary welaýatynda 1 fevralda geçirilen dawara döwlet telewiziýasynda görkezmek üçin video düşürildi. Yerli häkimetleriň guramalaşdyran bu çäresine gatnaşmaga mejbur bolan ýaşaýjylar ýene-de dinç gününden mahrum edildi we maddi goşant goşmaga boýun boldy.
Mary vilayetinde bağ ekmek boýunça çäreler 1 fevralda ähli okuw jaýlarynda we edara kärhanalarynda geçirilipdir. Azatlyk radiosynyň habarçysy Mary şäherinde yerleşýän mekteplerde, liseýlerde okuwçylaryň we işgärleriň gatnaşmagyndaky bağ ekmek çäresini döwlet telewizionynyň ýazgy edenligini gurrun berdi. Bu çäreleriň haçan görkeziljakdygyny guramaçylar gatnaşyjylara düşündirmendir. Büdjet işgärlerini ýörüýti ýygnap Aşgabat Mary uly ýoluň ugruny her bir edara bölünip berilen ýerlerde agaç ekdirdiler. Dip Marly Çeşme 2 fevralda gurrun berdi. Ayazly howada doň topragy ýaş nahallary oturdup agaçlaryň soğuk urmak töwekkülçiligine tezewar edilmegine garamazdan bu bağ ekişligin geçirilmeginiň sebäbi nämälim galýar. Azatlyk radiosy Mary vilayatynyň häkimet wekillerinden resmi görnüşde düşündürüş alyp bilmedi. Anonimlik şertinde gurrundeş bolan yerli çeşmeler çäreniň esasy maksadynyň telewizniýa üçin reportaj taýýarlamak bilen baglydygyny gurrun berdiler. Çäre telewizioniýa tarapyndan video düşürme üçin geçirildi diýip çeşmeleriň biri aýtdy. Başga bir çeşme bağ ekmegiň diňe bahana bolanlygyny, çäreniň hakyky sebäbiniň yerli häkimetleriň büdjet işgärlerinden pul çöplemek niýeti bilen bagladygyny bellediler. Marada bağ ekmegi üçin häzirki wagtda yerli ilatyň dürli gatlaklарyndan pul toplanýar. Azatlyň habarçysynyň maglumatlaryna görä studentlerden bağ üçin diýilip 20 manatdan pul ýygnalypdyr. Büdjet işgärlerinden nahal satyn almak üçin talap edilen puluň mukdary 20 we 30 manat aralygynda bolupdyr. Marada bağ ekmek çäresine ilatdan maddi goşan talap etmek işiniň çäginde mektep okuwçylaryndan hem pul soralypdyr. Şäheriň orta mekteplerinde her bir okuwçydan 10 manat getirip tapşyrmak talap edilipdir. Agaç ekmek we nahal satyn almak üçin ilatdan pul ýygnamak boýunça işler owa ýerlerinde hem geçirilýär. Bu ýerde ilatdan talap edilen maddi goşanyň mukdary şäherlere garanda azrak. Owa mekteplerinde okuwçylardan ekmek üçin nahal getirmek ýa-da 5 manat pul tapşyrmak soralýar diýip etraplaryň birindäki çeşme gurrun berdi. Owa ýerlerinde mektep okuwçylarynyň enatalary öz hojalyklaryndaky baglardan nahal bermek bilen çykalga tapýarlar. Köp enata gapysyny ösüp duran kiçi bağlaryny köwüp berdiler. Okuwçylar tarapyndan eltilen bağlaryň köp bölegi ekilmän galdy. Dip Marly owa ýaşaýjysy gurrun berdi. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Marly ýaşaýjylar resmiýetiň bağ ekiş kampaniýasyndan we ilatdan pul toplamak tejribesinden nägiledigini aýtdylar. Olar ýyllar boýy ekilýän agaçlaryň we toplanýan maddi serişdeleriň boş sarp edilýänligini, agaçlaryň gurap galýanlygyny bellediler. Her ýyl şol bir ýere müňläp agaç ekilýär we oňa indiki ýyla çenli ýydak edilmeýär, suw berilmeýär diýip Marly Çeşme aýtdy. Türkmenistanda agaç ekmek boýunça ähli halk dawaralary adatça ýylda 2 edek baharda we güzde geçirilýär. Türkmen mediasy ýylda millionlarça düýp täze agacyň oturdylýanlygyny ýyllar boýy habar berip gelýär. Türkmen hökümeti bağ ekişligi daşky gurşa we goramaga gönüktirilen çärem hökmünde mahabatlandyrýarka ekilýän baglar ýydaksylykdan gurap galýar. Geçen ýyl Türkmenistanda köpçülikliň bağ ekiş mövsümi mart aýynyň ortalarynda geçirilipdi. Şonda häkimetleriň ähli halk bağ ekmek çäresine niýetläp büdjet işgärlerinden talap eden maddi goşandynyň mukdary 100 manada ýetipdi. Kongresiň demokrat agdalary Trump administrasiýasynyň ABŞ-nyň halkara ösüş gullugyny döwlet departamentine birikdirmek üçin edýän görnetýän finansygyna garşy çykdylar. Bu göçüm dünýädäki kömek maksatnamalaryny, şol sanyna Ukraina üçin göwerilýän milliardlarça dollar kömek gullugyny soragasyna salýar. Kanun çykarjylar 3 fevralda USAID-iň Washingtonyň merkezindäki esasy edarasynyň daşynda ýygnanyp prezident Donald Trump tarapyndan hökümeti keçeltmek tawşyrylan Elon Musk'y tanqytlap onu bir kanun hereket etmekde aýpladylar. Demokratik kanun çykarjylar agentligiň işgärlerine 3 fevralda işe çykmaly dälligi aýdylanydan soň protest bildirmek üçin ýygnandylar. USAID-iň işgärleri soň agentlikde geçirilýän bolmagy mümkin arasalaýyş çäresiniň çägini hökümet elektron poçtalaryndan we beýlek hasaplaryndan kesildi. Agentligiň Washingtondaky esasy edarasynyň daş işigine çykyş eden kanun çykarjylar USAID-iň işini goradylar we oňa garşy görülýän çäreleriň kongresiň ygtyarlyklaryna gatnaşmak bolýanyny aýtdylar. Bizde hökümetin Elon Musk adlandyrylýan 4-nji bölümi ýok. Bu hakykatdan hem aýdyň bolar diýip Marylanddan saýlanan demokrat wekil Jamie Raskin aýtdy. Ol Musk'ın delillerinin nämedigini bilmeýänligini,
Emma olaryň Birleşen Ştatlaryň halky tarapyndan Abasanyň kongresi arkaly kanuny esasda kabul edilen zatlar bilen hiç hili baglanşygynyň ýokdugyny hem sözüne goşdy. Biz Usaydy hemme taraplaryň gorar sep raskyn aýtdy. Senator Chris Murphy hem bu göçümiň konstitusiýa krizisini döreden aýtdy we oňa garşy göreşmek wadasyny berdi. Salgyt töleýjileriň pullarynyň nähili karşılanmalylygy baradaky meseleni halk çözýär. Bu meseleni Elon Musk çözüp bilmez diýip ol Usayd binasynyň öňünde Raskining ýanyna durup aýtdy. Murphy bu göçümi hökümeti saýlanmadyk milliarderleriň we korporativ bahwitleriň bir toparyna tawsyrmak finansygy diýip atlandyrdy we biz munyň beýle edilmegine ýol bermersidi. Abbasanyň halkara ösüş agentligi 1961-nji ýylda Kongres tarapyndan döredilen garaşsyz hökümet edarasy bolup dünýäde onuň 10.000 çemesi işgäri bar. Bu Abbasa hökümetiniň esasy halkara kömek guramasy bolup dünýäniň käwr garyp ýurtlaryndaky meýilnamalary maliýeleşdirmek üçin Kongresden ýylda $10 milyar serişdalýar. Döwlet sekretary Marco Rubio özüniň Usayd'ın ýerine ýetirji direktor bolanyny tasdik etdi. Ýöne bu wezipanyň ygtyýarlygyny agentligiň günnelik işi bilen gönnen-göni meşgullanmalyk üçin başga ýerine geçirenligini aýtdy. Ol kongresi agentligiň üýtgedilip gurulýanyny bilen ýazmaça habardar edip Usayd'ın käwr bölekleriniň döwlet departamentine birleşdirilip galan bölekleriniň ýatyrylyp bilinjekdigini aýtdy. Bu çare Usayd'ın amal edýän maksatnamalaryny betitmek üçin näle eýtemonyň döwlet departamentinden siýasy ugur almak üçin görülýär diýip Rubio aýtdy. Rubio Usayd'ın alýan pullarynyň salgyt töleýjileriň doğrulary dugyny, emma edaranyň milli wagtlerden aýry bütünlüğe hayır sahawatyna ögürlenýäni aýtdy.